Lewap vilayetinin ýaşaýjylary Türkmenabad şäherindäki käbir hassahanalarda medisina işgärleriniň arasynda ýola goýulan özara peýdaly kanun hyzmatdaşlyk barada habar berýärler. Saglyk bejergisini almak üçin hassahana ýerleşdirilen näsaglar dermanlary we medisina terişdelerini öz çykdajylarynyň hasabyna satyn almaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Şol bir wagtda hassahanalaryň näsaglara berýän resminamalарynda syrkowlaryň öz sözü bilen aýtsak, bu dermanlaryň ve medisina serişdelerinin hassahana tarapyndan üpçün edilendigi ýazylýar. Bu maglumatlar Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady krizisiň we giň ýaýran koronavirus ýokunjunyň şeýlede azyk we derman gytçylygynyň hem de gymmatçylygynyň ilata agyr darba urmagyny dowam etdirýän mahalyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy bu ýagdaýlar barada Türkmenabadyň hassahanalarynda işleýän medisina işgärleriniň we ýakynda olarda saglyk bejergisini alan lewaplylaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Olaryň sözlerine görä häzirki wagtda islendik ketel boýunça hassahanada ýatyp saglyk bejergisini almak isleýän näsaglardan goşmaça barlygdan geçmek we goşmaça tölegleri geçirmek şeýlede dermanlary we medisina serişdelerini öz çykdajylarynyň hasabyna satyn almak talap edilýär. Näsag hökmany suratda rentgen barlygyndan we öýken lukmanynyň maslahatyndan geçmeli. Näsag bular üçin değişiklikde 30 we 18 manat tölemeli. Sonra COVID-19 test üçin hem 100 manat geçirmeli. Sonra başga-da bir näçe analizlerden geçirip değişli bölüme yerleşdirýärler. Sonra lukman eline gerekli dermanlaryň sanyny ýazyp berýär. Dermandan başga-da 40 sany 5'lik, 40 sany 10'lık şpritz ýazýarlar. Bulardan başga-da sancı materialy, medisina paltasyny we spirt serişdesini hem getirmegi talap edýärler diýip ýakynda Türkmenabadyň hassahanalarının birinde saglyk bejergisini alan lewaply ýaşaýjy baştan geçiren ýagdaýlaryny habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli näsagyň şahsiýetini we onuň haýsy hassahanada saglyk bejergisini alandygyny aýtmakdan saklanýar. Näsagyň sözlerine görä, syrkowlar lukmanyň talap eden derman we medisina terişdelerini öz çykdajylarynyň hasabyna dermanhanadan satyn alyp hassahana, lukmanlara we şepaat uýalaryna tapşyrýarlar. Ýöne näsaglar saglyk bejergisini tamamlap hassahanadan çykmak üçin kassa barıp töle geçirende onun saglyk resminamasynda syrkowyň dermanhanalardan satyn alyp getiren derman we medisina terişdeleriniň ýarysyndan köpüsiniň hassahana tarapyndan üpçün edilendigi barada ýazylandygyny görýärler. Men bu mesele boýunça ilk baş şepaat uýasynyň we soňra-da bölüm başlygynyň ýanyna girdim we olary "Uýam, enim, siz maňa hassahanada ýatanym hakda pul töletdiňiz. Derman we medisina terişdelerimi dermanhanadan getirtdiňiz. Ýöne istoriýamda bularyň köpüsini hassahana berdi" diýip ýazypsyňyz. Bu näme boldy diýip soradym. Olar maňa "Ýaşuly, siz bu dermanlar sizde barmy ýa ýok" diýip soramadyňyz. Özüňiz dermanhanadan alyp geldiňiz we şonuň üçin biz sizin getiren derman we medisina terişdeleriňizi ulandyk. Ýöne biz düzgün boýunça bularyň hassahana tarapyndan üpçün edilendigini ýazdyk diýip jogap berdiler diýip lewaply ýaşaýjy belledi. Onun sözlerine görä saglyk işgärleri syrkowyň resminamasynda hassahana tarapyndan üpçün edildi diýilip ýazylan derman we medisina serişdeleriniň soňu bilen näme edilýändigine jogap bermeýärler. Ýöne adatlyk bilen anonimlik şertine söhbetdeş bolan Türkmenabadyň hassahanalarynda işleýän medisina işgärleriniň ençemesi munyň giň ýaýran tejribedigini aýdyp şeýle diýýärler. Hassahana tarapyndan üpçün edilmeli dermanlar we medisina serişdeler näsaglara satyn aldyrylýar. Resminamalarda bolsa hassahanadaky bu serişdeleriň näsaglara sarp edilendigi görkezilýär. Şeýlelikde hassahana işgärleri öz aralarynda ylalaşyp bu serişdeleri ýörükde dermanhanalara ýa-da üçüncü şahslara satywa goýberip goşmaça kanun gazanç edýärler. Bu tejribe şäheriň tas ähli hassahanasynda gaýtalanýar diýip Türkmenabadyň hassahanalarının birinde işleýän medisina işgäri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk bu aýdylanlar barada Türkmenabadyň hassahanalaryndan Lewap vilayet saglyk müdürliginden we ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Mundan ozal adatlyň habarçylary ýurduň saglyk puwdagynaky galplyklary hatda mümkinçiligi çäkli adamlardan maýyplygyny tasdiklatmak üçin soralýan para berim barada habar beripdiler. Mundan başga da habarçylarymyz hassahanalarda saglyk işgärleriniň resmi töleglerden daşary
köp halatda aklyk tama edýändiklerini we munyň ýurduň dürli künjeginde 200 000 manat aralygynda üýtgeýändigine, çagy dowlanda göbek enelere tölenilýän buşluk pulun 5 000 manada çenli ýetýändigini gürrüň beripdiler. Medisina işgärleri aklyk tölemeseň näsaga seretmek islemeýärler diýip bir marly ýaşaýjy Adatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Türkmen häkimetleri we resmi medeniýet ýurduň saglygy goraýyş buğdagynda uly ösüşleriň gazanlandygyny aýdyp, täze saglyk desgalarynyň açylyp ulanylmaga berilýändigini mysal getirýär. Ýöne olar ýokarda beýan edilen ýagdaýlar hakda mesele gozamaýarlar. Bellesek Lewapda hassahana tarapyndan üpçün edilmeli medisina serişdeleriniň näsaglaryň hasabyna satyn alınýandygy baradaky maglumatlar Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň we giň ýaýran koronavirus ýokunjunyň şeýlede azyk we derman gyçylygynyň hemde gymmatçylygynyň ilata agyr zarba urmagyny dowam etdirýän mahalyna gabat gelýär.